Xitay kampaniýasynyň aksiýalary galkynyş gatkäni özleşdirmek boýunça şertnamadan soň ýokarlanyny Xitayň Chan Petroleum Engineering Construction Corporation kampaniýasynyň Türkmenistan bilen galkynyş gatkäniň özleşdirilmeginiň 4-nji tapgyrynyň çägine tebii gaz gaýtadan işleýän toplumyň gurulşy üçin 4 milliard 600 milyon dollarlyk şertnama baglaşylandan soň kampaniýanyň aksiýalary 6 göterim ýokarlany. Bu barada İçay neşri duşan we bunu habar berdi. Sowdalaryň netijesinde kampaniýanyň paýnamalarynyň bahasy bir aksiýa üçin 4,106 yuana ýetdi. Şol wagtyň özünde ol Şanhaýdaky iri aksiýa bazaryny 0,12 göterim artdy. Türkmen käni özleşdirmegiň 4-nji tapgyrynyň taslamasynyň baş potroçysy hökmüne CNPC Amuderiya Petroleum Company Ltd kampaniýasy çykyş edýär. Şertlere laýyklykda başlanyç taslama işleriniň 3 aýyň dowamyna tamamlanmagy meýilleşdirilýär. Şeýle hem potroçy taslamanyň döwlet tarapyndan kabul edilenden soň 1 ýylyň dowamyna hil gözegçiligini üpçün eder. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portal bilen galyň. Bize agza bolmaklygym unutmaň.